Hemmäňize salam, men Gül. Hawarsız galma gepleşigimiziň 91-nji bölümine hoş geldiňiz. İlk bilen hemmäňizi bahar aýynyň ilkinji günü bilen gutlaýan we Bolly, gel. Barun keyif etmän, ötdüm keyif etdiň. Salam aýkym. Men Döwran Hawarsız galma gepleşigine hoş geldiňiz. Dostlar, Gül bilen ele tanışandyňyz. Medya tamam täze alyp barjysy kim topda gepleşigini alyp barýar. Men geldim. Dostlar, 91-nji bölümimize başlaýar we hemmäňizi bahar aýyňyz bilen tüýsüremden gutlaýan başladyk kliplerimize. Klip täzeliklerimize başlaýar. İlleşimiz Arsen Şahuns bilen Banditka, ýagny Garavolja. Бандитка, милая моя, будет чики-чики, всё со мною у тебя. Куколка моя, я скажу магнитом, тянет красота твоя. Indi gelýär ýaşaýdymçymyz Jemile Menýaly. Men ýaly ýok başga, men ýaly ýok başga, sen üçin. Sen ýaly ýok başga, sen ýaly ýok başga, men üçin. Men ýaly ýok başga, men ýaly ýok başga, sen üçin. Sen ýaly ýok başga, sen ýaly ýok başga, men üçin. Yeni bir täzelik ýaşaýdymyz Mukam Mehmet Şarif tüölümü berekella ýadyman dinleyijilerini ýyzyna täzelikleri ýetirýär. Versem ona gülleri, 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 söyleyen misin dilleri, dilleri, dilleri. Versem ona gülleri, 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 söyleyen misin dilleri, dilleri. Espiter daraýdymna klip ödürräpdir. Dider her ýerde. Bir de da tutuştan xanada tutuştan xanada Yeni bir klip hip hop dünýäsinden Professor ananymy özüme. Yolumda ananın özüňe, senin ansaň dünýäde duru bilmez senin öňüňde ananın özüňe. Senin ansaň yüzüňe gülünür ağlarar eýdiňde anandır özüňe. Hereketiň bilen jogap ber bolaryň sözüne şey diýem diýdim men bolaryň gözüne tanasyn sesiňden bolmasa her sapar bölölür sözüňe. Çağırdym özüme garaşyp durmudym malhama. Selvi Tuwaklyjy we Fit Arif dillerim tutulýar aýdymna klip çykartdylar. Dillerim tutulýar ýene, wagtçere sevýänli oturýan ýeke. Yanlaýan ýylan ýüregim ýene, alaşylan meni sevmen ýeke. Dillerim tutulýar ýene, wagtçere sevýänli oturýan ýeke. Batır Muhammedowdan akustik albom, full albom. Yatlama öwrülen juwanlykdaky lezzetine delerden sordum seni. Yatlama öwrülen ey juwanlykdaky lezzetine delerden sordum seni. Dostlar, bilýänsiňiz dünýäde virus gynansak da dowam etýär. Türkde altwazar günler hem karantin. Kitapxanaga gidip kitap okaýyn. Ya bolmasa Starbucks'a gidip bir kofeji içeýin diýse, bolanok hemme ýapyk. Ýöne biz muňa garamazdan beynimizi ösdürmer. Täze zatlar öwrenmer. We gyzyk zatlar öwrenmegimiz üçin size bir YouTube kanaly maslahat etjek Syn TV. Bu kanaly men özümem görýän dostlar, gyzykly gowy temalardan maglumatlar berýär. Ýagny Syn TV'niň diline aýdamyzda girik görüň, halajakdyňyza gübäk etjän. Videonyň hili düşürilişi we senariýasy addurşy. Men bir derman oýlap tapdym. Bu derman ähli keselleriň dermany. Psihik depressiýaň, kelle agryň, hatda rak keselleriň dermany. Bilýänsiňiz nesip bolsa mart aýynyň soňuna Mediatama 2 ýaşya. Dostlar, gelin 2 ýaşyna çenni 70.000 agza ýetelin. Her kim öz dostuna uğradyp biziň kanalymyza agza bolmagy maslahat etse, gülýär bolar. Hem de dostlar aktiw bolup gatnaşdyň. Sponsorlar jemläp aprel aýyna nesip bolsa konkursa başlar.
MP3 şagajyklaryna hip hop dünyasy bilen başlaýar. Swizy, Citizen, bu Tesla, Gorky, gowaydym bolupdyr. Irdymayda şu wad, tövüşi ayırır tiri. Men giderin nefes şeyle juda. Yine nedip çıdap bilen ayt, tüdürün ok, gözün şıpa. Yağışım damcılaya, enamın sancılaya. Nirek yörücün bilem o kalcılayan ya. Dünya soğuk bilen yerim bilken. Yine bir aydym Şahsot Gulmuradowdan diňesen. Arslan Nurum täze hödürläpdir, gawanma. Gidilen bolma, duyan men utanmayda. Meni bilmeden, anmadan, duymadan, meni hemmeden gawanma. Yok gawanma, yok kıynanma. Feyenimi bilivemez gelere ananma. MP3 şagajygyny halkaydym. Daim bilen dowam edýär. Maysam radiodan halkaydymlar. Bir sancı aydymda aydymlar, bur topar aydymlar. YouTube täzeliklerine gelemizde dostlar, täzece gepleşige başladık. Kim topda gepleşige. Bu gepleşikde ayın iň bit aydymlary, iň bit kliplerini saýlaýar. Gülgydymyz bilenem tanışarsyňyz, tanışmadyk bolsaňyz şu ýerden geçiň, görüň, gowy tesirler ýazyn. Bu topda aydymlar ve klipler 5 bilen 10 arasynda saýlanır ve her ay täzelenip durar. Inni geldik iň gowy şagajyklarymyzyň biri könüleri ýatlar şagajygymyza Hemra Recepowdan bahar aýynyň ilkinji gününi baharym. Sidadım eştim, size sarı açtım. Telefonla yarım bilinmin, bir yıl gürleştim. Namanı koştum, aydımı coştum. Yarım deydi, gel sat yarlar, satma kayıştım. Siz değmen, kafarma değmen, ertirilen seherme değmen. Dünya o şeherme değmen, satmam benim baharma değmen. Siz değmen, kafarma değmen, ertirilen seherme değmen. Dünya o şeherme değmen, satmam benim baharma değmen. Yeni bir könüleri ýatlar Azat Dönmez fit ve açılıp bağlı. Geldik gızık şagajyklarymyzyň biri tesirler okumaly şagajygymyzda. Geçenki bölümde birinji tesir ýazyp bayrak galanan dostumuz Dayanç Maksadow. Men birinji falan meditama işiňizde üstünlük ýene gowy täzeliklere garaşýar diýipdir. Berekellah gutlaýan bize meditama Instagramdan ýazyp bilersiň. Pırkolca tesirlen ikinji bayrak galanan dostumuz Maltumaly Halymow. Bravo degişeliň diýip öňüňden aýdypdyr ýesçi. Gıyların gullu toydan soň başlanýar. Sebebi gaýnana diýen bul gelin maly doy. Bir de meditama Instagramdan ýazyp bilersiň. Trix şeýle diýipdir. Maňa döwrany getiriň diýendir. Köşeş o gelin. Rahim Nazar Täşrif şeýle diýipdir. Dostlar döwran pensiya gidenligini 100-nji bölümde aýtjaglygyny duyurdy. Nerede duyurdy? Nerede? İnternet hizmetlari internet gowaty goşgyapdyr. Eje diýip
ilk söze başlamda. Bağlam deyip gucok geren Ecemcan. Gicelerine uykusunu dödüelip dertlerime derman olan Ecemcan. Gülşirin Gurban Niyazova şeýle dipdir. Özüňe anamyň bolsa, sen üçin elmi dama ýörelge baldyr. Meylis şeýle dipdir. Nesip bolsa sana da derrojik öwrenşer, ýöne ýoluň ortasynda döwran ýaltaşlak kiçek bolsaň, daha ýere agýdyr. Dostlar gül gıydımız on ya yer ve tesiler yat gönlüne değmen her kim bizi al binamsın. Go tesiler yadın gollan. Dostlar tesiler okudum 80% döwran nerede deyip sorapsınız hemmeňize tüýsürekden minnetdarlyk bildirýän ve bölümüň soňuna geldik. Esasat özüňize gowy seredin. Hoş sag bolun 70 000 ýeteliň aksiýony bol. Hemmeňize salam. Dur. Çok gir enerji. Hemen salam. Mengül Havartı Alma 91. bölümüne hoş geldiniz. Hemmeňizi ilki bilen hemmeňizi baharın ilkinji günü bilen kutlayan ve şu. Ya o bir kilo ola. Men onun ilk pikir ettim bir yerde çeken. Nälerler alayım. Yo maklur olardan belli. Üstünden ülen. Girme Svizi. Bumbo täzelik näle o. Dur. Bu gepleşikde. Bölme täzeden girelim mi? Ondan tamam edis başladı. Ya dur bu jeytin ora. Ben ne diyeyim? Ya azat belki şöyle sürünür o. Ya azat mı da täzeydim hatta. Jean Mükem dalşı. İkinci pul vereceğim bu kaynağı mı? Elmi dama yörüyle o. Elmi dama ne mi? Yörüyle olaydı o. Davay. Gülşirin. Tamam dese. Davay yürü haber diktir o şunu bilen. Ya kabul öz çöz oturuyor da bu geliyor. Var senin gideye gelecek oldu. Başlıkta iş çal oturan ya Allah şimdi.